السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى hemmängizin taat ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, din yoluna, Allah Teala'nın taat ibadet yoluna kadam adımlarınız, lütfu keremi bilen kabul edip de hemmängizde ilmin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek yüze aklık versin inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 55. yaşında Mekke'nin kafirleri bilen awwalin boljak jeng, awwalin boljak urş, awwalin boljak savaş Bedir jengi, Bedir savaşı. Peygamberimiz de 55. yaşında. Geçen heftelerde muqaddematları beyik Allah'ın koklamığı bilen geçti. Ta haysi yağdaya varyança, ta erti jeng boljak. Akşam marpta Bedir diyen yerde qallılar. Bedir diyen yere varıp yettiler. Ahırkı kuyun maşınına durup da berki kuyuları kör edip ahırkı kuyun maşınına da bir havuz becerip onunla sudan doldurdular. İnni diyeceğin yarı olli, ertiğini özleşmeli, ertiğden atsa, gün olsa Bedir cengi olacak. Kafirler mün neferin dövregi 200 atı var, 600-700 diyeleri var. Hemmesi kılıçlı, şemşirli. Mesela 300 nefer, 300'ün dövregi bir iki at, 60-70 diye. Az adamın eline kılıç, şemşir, az adamın eline de nayda var, az adamın eline de okyay var, tir kaman var. Köpsü de tayaklı bir zatlı şoförüm sadece çıkıptırlar. O da jeng deyip çıkmansanlar. Ve her hal ertisi jeng olmalı oldu. Geçen heftelerde mufassalen geçti on görürüm. Ve fil leyle elqallahu teala aleyhimun nuasa. Qavqlağasın şu aytacak görürümlemiz geçen heftede aydallamız Bedir jengi Hud Kur'an-ı Kerim'de Sure Ali İmran'na
Sure-i Enfal'le kän gurrunu ba. Awwalinjen hewer giň zatla bolan soň içinde inni erti jeng bolsa kafirler de bilýe, musulmanlar da bilýe, kafirler 1000 nefer dağı ba. Hemmesi mujehhez. Bular da az adam uqus tutarmy? Tutmaz. Şol jenge gaşyn, şol urşa gaşyn hewes etseň de uqyň tutjak däl. Qorksaň da uqyň tutjak däl. Uqy tutmasa da erti adam ýada boljak. Akıl öz aýtýanyň boljak däl, pikir aýtýanyň boljak däl. Oham şol hemme işlerin bitirellerinden soňra Hudaý Taala Peygamberimize mucize edip, keramet edip sahabalarynyň hemmesine uqy iýeripdir. Hud Qur'an-ı Kerim Enfal surasynyň 11-nji aýatynda şol aýtýan gurrunmada. İz yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. İz yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Enfal surasy 9-njy para 11-nji aýada. Hudaý aýdýa, men size şo giýje uqy berdim, siz keyf edip rahat yatıp istirahat edersiniz ýaly, ýüregiňiz jaýlanar ýaly. Tursaň erti daňa rahat bolýanda. Qala Aliyyul Murtada radiyallahu anh: "Laqad ra'aytuna wa ma fina illa na'im yulqi ash-shakhs ala janbihi." سوى رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة يصلي حتى أصبح. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aydiye tijan içinde Hudaý bize uqy berdi. Sahabalar duran yerine uqy tutup yıqlaýady dipdir. Oturan adam yıqlaýady gapdalını dipdir. Şodur şunu uqa giderdi. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem daňat ýança bir bagyň eteginde tahajjud namaz okyp durdy dipdir. Yapmadı şo gece dipdir. Allah Taala'dan dilek edip, Allah Taala'dan yalvarıp, Hudaýa ulaqan bir märeke boljak. Bütün alem jahany eşitiljek. Awwelin İslamyň ma'rakati, awwelin kafirler bilen ol peygamberlik birlini ber kafirler azab berip gelişi, emma bir jeng meýdana çykmakdylar şu mahallaçeli. Awwelin jeng Bedir jengi boljak diýip daňat ýança Rasulullah jan hem namaz okyp köplerçe şu giýjaň içinde ya hayy ya qayyum bi rahmetika astaghith ya hayy ya qayyum bi rahmetika astaghith daňat ýança köplerçe şun Rasulullah jan doga etipdir. Ey diri we tamam alem jahanyň gudraty bilen saklayan beýik Allah, sen rahmatyňdan kömek isteýän dip Rasulullah jan şon kan doga edipdir. Oham bun inşallah kan ders aýdyp dersiň içinde güýmenjek däl, jeng üstüne barar ýaly. Ýöni bir dagygalyk bir ders aýdynşy barada. Musibat diýerleri, qiyinçylyk diýerleri gawj edip düşüneýliň. İçeridekileri de düşündireýliň. Ey jowan dost, gaw düşünşi wurrňa musibat diýerleri, dünýäň qiyinçylyklar diýerleri baýat başyňda bolmaly. Ve men bigat namaz okuyyan, men bigat arada tutyan, onu da men oğulcuğum dünýeden geçti, onu da men oğulcuğum merid, onu da men denanam aýtýanym bolmady, onu da men ärim aýtýan forum bolmady, onu da men nämem aýtýan forum bolmady, nähilli bol ýaşy diýmek iştiba pikir. Rasulullah jan gözümizin nuri, Allah'ın en gowuryan mahluqi, erti ewünni ulaqan jeng meydanma, Hudaýa men başymdan şu jengi sow diýämi? Sow diýene Hudaýa maňa kömek berdi. Men bigat qiyinçylyklar çekdim, bugunky gün men başyma oklayan zadyň näme diýämi? Diýmeye. Bir wagtda azajyk dünýäň qiyinçylygy içeriğimizi özümüze düşenne imanymyza berer agamaylyň. Men bigat namaz okuyan, bigat dua etýän, bigat ibadet bilen gelipben, häzirde men işim doguralanak, häzirde men nämen bolanak, häzirde men denanam, ärim, oglum, uşam aýtýan tormama bolly bolmady. Ýok.
dünyanın kıyınçılıkları bayat başa düşüp durmalı. Yani innişi sahabalara Hudaý Taala näme iyi verdi? Uyku iyi verdi. Yani sakinet, arameş, cahillik iyi verdi. İnsanı da en gerek zat cahilliktir. İnsanın ruhu keyif etmektir. Biz Hudaýa bizden kıyınçılıklar ayır dip diläýliň. Kıyınçılık üstümüze gelse näme? Hudaýa bize kömek ber diýeýliň. Neyinki agzymyz açyp şikayet edeýliň. Hudaýa näme maňa bu zatlar berdiň dip. O gaty iştibazatdyr, hatar zatdyr. Hudaýa maňa kömek ber. Rasulullah daňat ýança diläwetdir. Hudaýa maňa kömek ber diýipdir. Hudaýa sen rahmatyňdan kömek isteýän diýipdir. Be her hal erti daňatypdyr. Nazama sallallahu aleyhi ve sellem cindehu. Fatala'ati şems. Ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yasuffuhum. Fastaqbala al-maghrib ve ja'ala ash-şemsa khalfahu. Erti daňatypdyr. Sahabalar bilen namaz okypdyr. Oham yuwaş-yuwaş dua edip Allah Taala'ny zikredip seplerini dogurlamaga durupdyr. Baş bolan Rasulullah sep dogurlapdyr sahabalaryny. Inni jeňe amada bolmaly. Savaşa, märke amada bolmaly. Oham gün dogupdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryny bir form sep tutturupdyr. Gün arkalaryna bolsun. Kafirlaryň ýüzi güne gaşyn bolsun. Günüň çakrymy, günüň şoagy, günüň gyzgyny, günüň özüniň nur göze ursa eziyet bolýar-da. Gün şu tarapdan da olsa, onna sahabalaryny sep tutturupdyr, gün arkalaryna bolsun. Gün batar tarafa gaşyn ýüzlerini edipdir sahabalarynyň. Görüň, Hudaý Taala'dan şeýle diläweti, onu da özüniň taktiklerini, hünerlerini, pikirini, aklyny, özüniň bernamalaryny ýördi öti. Ay Hudaý arkamyz halan formamda diýmendir. Yeni bernamalaryny ýördi öti. Oham sep tutturupdyr sahabalaryna. Qad kanatil arab tuqatilu bi uslubil farri wal karri. Araplyň arasynda jeňden çürim, savaşdan çürim, uruşdan çürim sep tutmak ýokmuşdyk hiç wagtda. Yani näme? Uruşdan çürim sep boljakmy? Üýşip bitin bahem hemlet ýanmışdykly, doful ýanmışdykly. Ya tarafı basmaly ya basylmaly. Basylsa şodur şuna ýygy gaçmaly, bassa da şu aňryk basyp gitmeli. Rasulullah awwelin muhtara bolup, awwelin çykaryan adam bolup sahabalaryny sep tutturupdyr. Her kim bir neçe sahabalarynyň ýerine naýda barmışdyk. 1,5 metre, 2 metre. Sefin awweline naýdaly sahabalar dursun diýipdir. Soňram jeň bolanna atly gelellerini en awwal siz durmaly diýipdir. Biz sahabalar oturdup ýygyndäki sepde tir kamally, ok ýaýly sahabalaryny oturtupdyr. Aňyrdan bäri geçiberellerine siz ewrak düşüp atmak siziň nowaňyz gelýär diýipdir. On ýygyny bir neçe sahabalaryň eline şemşir kılıç, bir neçesiniň eline köpsüniň eline taýak şoňa meňdeşde atma, olарды üçlenji ahyrky sepde goýupdyr. Sizde üçüňizi de aýdýanlypdyr. Täm men hökmet ýançam biriňiz atmany da jazaňyz ýok, düşmany da jazaňyz ýok diýipdir. Tä ahry men bir aýdaryn ugramaly daýawdyryň diýip gyýgyraryn, şondan meýlek ugramaly diýipdir. Inha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem awwelin bar sahabalaryny sefe goýup, awwel naýdaly, oň ýygynden tir kamally naýdalylaň arkasy bolmaly. Atly aňyrdan gelýär gal 200 atly bar da kafirliň içinde. Atlyla deslap gaýtjakda. Siz atyň öňünde duraňyzda naýdalylary arka bolup da atyň sünnäkileri atmaga siz durarsyňyz diýipdir. O ham aýdypdyr at ýerlere indanal qawmu minkum fanzahuhum bin nubul. Ey tir kamalla, ey okyay atjakla. Gowgulak asyň diýipdir. Tä ýakynjaňyza gelip ýaxşy wurjaňyzy anyk bilmeseňiz atmaň diýipdir. Hatmen şu deger diýseňiz atyň wastabqu nubulakum. Ya okuňyz az ha, siziň tiriňiz az diýipdir. Hesap şöde atyň diýipdir. Okumy tamam boldy diýip biriň ýüzüň gözde şamaýlyň diýipdir.
Daňatýança doga edip durdy. Ýene-de pikirlerini işledi öti. Biziň de wezifämiz kynçylyklarda Allahdan dilep durmaly. Öz bernamamyz bilen ne bolmaly. Hereket etmeli, Allahdan bereket dilemeli. Kysgaçy. Oham men büýürýänçäm hiç gaýsyňyz gymyllamarsňyz, sep goýupdyr, naýdaly, ýerinden tir kamally. Emma ahyrky üçünji sepdäkiler aýdypdyr. Wa la tasullu as-suyufa hatta yaghshukum. Emma üçünji sepdäki yaxşı kafirle orta gelip sizin üstüňize gelýänçe ewe süýşmersiňiz, defai durarsyňyz, yaxşı üstüňize gelende şonu kılıç tayak bolap şonu uruşmalydyr. Deferakda durup, hemmeleriniň üstünden durup sepleri dogurlap beripdir. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde 28-nji parada bir sura var. Suraň ady näme? Suraye Saf. Sep diýdi. Bir ayet Hudaý Taala aýdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffan. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffan. Bunyanun marsus." 28-nji para Suriye Saf 4-nji aya. Manasyny ber. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffa. Hudaý Taala özüniň bendelerini gowgörýe janymy berjek diýip namaza duran ýanyk hep tutup durýaly diýipdir. Jeng meýdana Rasulullah jan sahabalaryny eýnihu namaza durjak ýanyk hep tutupdyr. Hudaý Taala aýtdy: "Men gowwerýän bendelim ahir özüniň janlaryny orta oklap saffa hep tutýaly. Nähilli tep keannahum bunyanun marsus." Filizzi divar ýanyk bolup durýaly diýipdir. Qurşun goýulan divar ýanyk bolup, bunyanun marsus, qurşun goýulan divar ýanyk. Evvelkina döwük geçecek bolsaň işiňma, ikilenjiň döwük geçecek bolsaň işiňma, üçüncä goşuljak bolsaň işiňma diýdi. Janyny almasaň geçirjek gäle da. İnha Allah Taala Qur'an-ı Kerimde saf diýeni şol Rasulullah janyň ihtira edip sep tutturup sahabalaryny goýany. Emma sep tutup duqa. Sahabalaryny sepe tutup duqa namazda naq çekmeýärmi? Alamat goýmaýarmy? Dogurja durmaly. Eýnihu şojret Rasulullah janyň eline ok bir tir barmışdy. Şon elini alıp İdenrak, ýöwrak diýip lap aýaklaryny deňledip dogurja namaza durjak ýanyk sefe goýupdyr. Kana sallallahu aleyhi ve sellem ya'dilu sufufa likay takuna mustaqima mutarassa. Seplerini doppa dogurja gaýym durar ýanyk bir divar ýanyk edip seplerini tutup duranmışdy. Eline dowur tir bir ok barmışdy. Oham bir adam sahabalyň bir ady Sawad radıyallahu anh. Birimi septen çıkıp duranmıştı. Fata'anahu sallallahu aleyhi ve sellem fi batnihi ve qal istawi ya Sawad. Elini okuwanmıştı Rasulullah janyň tir. Şeýle itiklap durşuna Sawad diýäniň gursagynyň eteglerini içine dür takana dogurja dur ey Sawad diýipdir. Peýgamberimiz istawi ya Sawad. Sefegir diýipdir. Birimi ewrak süýşüp duranmıştı. Aham Sawad aýdypdyr: "Ya Rasulullah, awja'tani wa qad ba'athaka Allahu azza wa jalla bil adli wal haqq." Ya Rasulullah, içime agyrtdyň, gaçy degdi maňa diýipdir. Hudaý seni hak bilen iyi berdi, adalet bilen iyi verdi. Fa'aqidni, hakyny aljak diýipdir. Sahabalyň biri içime agyrtdyň, gaçy urdyň içime diýipdir. Hakyny aljak diýipdir. Hudaý seni adalet bilen iyi verdi. Allah Taala sen hak bilen iyi verdi. Gursağımın eteğinin içiklerin ağınım deyiptir. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç de soramani. He katı devdi mi?
Ha yuvaş degdi mi? Avundurdum mu? Avundurmadım mı? Näme boljak şu zaddan diýmän derru fekaşefe sallallahu aleyhi ve sellem an batnihi ve qala istaqid. Peygamberimiz mübarek köýnegini ýokary galdyryp gursagynyň etegini açyp hakyňy al menden dipdir. Kamil açıptır. Awratyndan ýokary gursagynyň etegini açypdyr. İstaqid hakyňy al menden dipdir. Kıyamata koymayılliptir. Kıyamet Medine var yançak koymayılliptir. Medine ay jeng tamam bolsun gürrüňe ders diýmändir. Bir nebeyli ulukan adam. Nebeyli min Allah Teala edip berdi. Nebeyli bir serdar adamdı. Nebeyli pespel adam. Nebeyli bir başbol oturmalı aziz adamdı. فكشف عن بطنه صلى الله عليه وسلم وقال استقد. Gursagynyň etini sahabalar aýdýar Rasulullah janyň gursagynyň etini agyny haqqyt gördük diýär. Adamyň gursagynyň etegi göbekden ýokary awrat diýerler, hakyňy alypdyr. O hem ol sahabe ewrat süýşipdir. Faqtanaqahu faqabbala batnahu şerif. Ewrat süýşakany gojaklakany doguşy taýynyň okşapdyr. O ham Rasulullah jan aýdypdyr. Ma hamalaka ala hada ya Sawat. Ey Sawat näme diýen sen dipdir. Hakaljak diýdin dipdir. Karnym açdym aýtym okşaýan dipdir. O ham Hazreti Sawat aýdypdyr. Ya Rasulullah hadara ma tara. Ya Rasulullah görüwetiň dipdir. Mene işte giderin ölerin dünýeden geçerin. Şehit bolaryn dipdir. Yani başarsam iýdime gaşşak diýen pikir daha ýok. Hadara ma tara. Görüwetiň dipdir. İşte bize gitjek dünýeden dipdir. فأردت أن يكون آخر العهد أن يمس جلدي جلدك جلدي جلدك جلدي جلدك. Dünýeden geçşek dipdir. İşte hiç kim koşun kafirlan görünse hemle bolar, dofulmak bolar, mene ölerin dipdir. Ahirki dagygalamda gowy gördüm. Men innamym bir halys arada parça bolmany, köýnek bolmany, innamyň o deg galsa diýdim dipdir. Bir bereket bolsun diýdim dipdir. Ýöne seni görüp galmagyma razy bolmady ýüregim dipdir. Bir innamyňa degir galaýyn diýdim dipdir. Şondan çym hem dogdugym sen mübarek içiňe degirdim, hem okşadym dipdir. Rasulullah jan duaýa hayr etipdir oňa. Inha üstünde durmaýyn, zulmetmesizlik, bir benden hakyny bermek, içeriň daşaryňy narahat etmäni goýmak, haklı adam razy etmek, onu ay bu nerti görer diýmesizlik, ay bir kaýdan, ay bir kiilin, ay näme diýip näçe ay ýyl üstünden geçirmesizlik, be hususy kıyamada goýmasızlyk, ulukan durşuna ders, muň üstündäki dersi mümin musulman adam özi alar diýip goýaýly. Munna da men dursak, gürrüňden bereme çykjakda. Seplerini dogurlapdyr Rasulullah jan sahabalaryň. Sefiň daşyndan özi aýlanýanmyş. Oham defaň üstüne çykyp gaýta seplerini ödleýänmişdi. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň öwüne baryp hutba okypdyr. Allah Taalaga hamd edipdir. Oham aýdypdyr: ey sahabalarym, fe inni ahussukum ala ma hassakumullahu Taala ve taqaddas. Ey sahabalarım, Hudaýyň heweslendiren zady sizin jihad edip janyňyzy berip cennete barmagyňyz menne sizi şoňa gaşyn heweslendirýän dipdir. Ey sahabalarım, janyňyzy orta oklap işte ewe düşmeli bolýanyz dipdir. Ey sahabalarım, sabr edin, daýaw duruň dipdir. Ve inna sabra fi mewatinil ba's mimma yufarrijullahu Taala bihil hemme. Hey bir agyr kynçylyk ýerde Hudaý üçin sabr eden adama Hudaý kynçylyklar aşşakdyr diýipdir. Ýygynyň aýdypdyr: ey sahabalarym, la yuqatiluhum al-yawma rajulun fayuqtal sabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbir illa adkhalahu Allahu Taala al-jannah. Keda fi sirati ibn Hisham. Ey sahabalarım dipdir. Şun kuun
her kim işte kafirler doflanna iyidine qaçmasa öwülen bolsa tämin hükmet ýançam iyidine qaytmasa şol adamda janyny berse ruhu çykakany dogry cennete barjak dipdir. Arada güýmenmek ýok dipdir. İlla adhalahullahu al-cenneh. Şun kun naqşy Bedir jeňinde her kim janyny berse dogryja cennete bar ya dipdir. Evde jeňma diýip durmaň, evde cennet bar diýipdir Rasulullah jan. Yani güýmenmek ýok diýipdir. Ruh, şumal bizim bedenimizde ruh bar da, dünýeden nanany ruhumuzdur. Dünýeden nanyndan çykanda güýmenmäjik dogry cennete etiljek diýipdir. Oham sahabalaryny daýawdurmalylar. Olaň yüreklerini takviyet, şujaat koyup hem dua hayır edip hem de iyide kaçtanız haramdır ha deyiptir. İyide kaçmak haramdır jengde deyiptir. İyide da kaçıp kaydamaň deyiptir. O isteňizde cennet bar deyip sahabalaryny terbiyet beripdir. Sepleri doğrulap sahabalaryny terbiyet berip bolanna وَلَمَّا ظَهَرَ الْمُشْرِكُونَ ورآهم صلى الله عليه وسلم قد أقبلت بالدروع الساترة والأسلحة الشاكية. وهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوني وذهبتر ورث كافر لأنردن كان ملك جيتر له من فرداغوا تمام تكميل مجهز كبسد الزرهي دولي يكيد أت ثاني yok diye أنردن görünüptür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etmelidir. Allahümme hâzihi Kureyş kad akbelet bi khuyalâiha ve fakhriha tuhadduka ve tukezzibu rasulaka. Allahümme fenasruka allazî vaadteni. Ey var hudaya, inhe Kureyş gelli mutekebbir vel gelli haşla deyiptir. Sen sahabalarını, sen musulmanlarını ve sen Resulünü dargadar sekkeliyalar. Sana düşman mülk geliyala. Sen peygamberini teklif edip ananmanı geliyala. Hudaya ödün va'de verdin bana. Şu va'den şun bana ber. Şunlar biz darga değil diptir. Allahümme inneke enzelte aleyyel kitabe ve emerteni bis sebati ve va'adteni ihdet taifeteyn inneke la tuhliful mi'ad. Ey var Hudaya sen bana Kur'an indirdin diptir. Ey var Hudaya sen bana büyürdün qayım dur diýdin dipdir. Bizde şun kun durjak dipdir. Ey var Hudaya ödün bana va'de verdin. İki taýfaň birini sen ihtiýarynda goýup iki taýfaň birini siziň eliniz bilen dargadaýyn diýdin. Hudaya şu ewimdäki duran kafirler şolary bolsun. Inneke la tuhliful mi'ad. Hudaya sen va'dak ters bolmaýan. Hudaya sen rahmatyňdan dileýän dip dua etmälidir. Aham Huday Taala rahmetini dökmäge durupdyr. Awwal kıwlan rahmet. Ve min qudratillahi tebaraka ve taala en ja'alal muslimina qabla al-qital fi a'yunil müşrikin qalila. Awwal Huday Taala şu qudratini dökeniň biri kafirlaryň gözüne musulmanlary az kökezipdir. Biz kan kökezmeliyecek da yok. Huday Taala musulmanlar 300 nefer. Musulmanlar bir 20-30 nefer etip kökezipdir. Ta inke eger turandan musulmanlary kafirlaryň gözüne kan kökezse kafirler iyidine gaçyp gitjek. Gaçyp gitmezler ýaly. Musulmanlar elleri bilen kafirler qirar ýaly, kafirler gaçmaz ýaly, musulmanlar bir 20-30 nefer etip kökezipdir Huday Taala. Bula beýlek, emma over tarafa kafirleri de musulmanlaryň gözüne az kökezipdir. 1000 nefer de kafirler. Olary da 60-70 nefer etip kökezipdir. Musulmanlaryň ýüregi dargyp, gorky ýüreklerine düşmez ýaly. Hudy Qur'an-ı Kerimde 44-nji aya Sure Enfal'de dogryja şu wurrunmada. Teberrukan okuyayn. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا
وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. خود قرآن كريم. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا. Xudaya diye ey Müslümanlar, ey sahabalar, ey Resulullah'ın sahabası. Ol kafirlere sataşanızda sizin gözünüzde kafirleri az köküzdüm. Ve yuqallilukum fi a'yunihim. Kafirleri sizin gözünüzde az köküzdüm. Sizi de kafirlerin gözüne az köküzdüm. Ta Hudaýyň hükmü yürüyer ýaly. Hudaýyň buyrugy yürüyer ýaly. Hudaýyň aýdany bolar ýaly. Ve tamam zat Allah'ın aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ve ilallahi turja'ul umur. Hemme yerde Allah'ın aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ohan kafirlerden Qubas diýen biri üd içinden aýdypdyr. لو خرجت نساء قريش لردت محمدا صلى الله عليه وسلم أصحابه. Hep bu Müslümanlar bile 30-40 nefer de diýipdir. Biz muňa zähmet çekip müňlerçe nefer bolup çykdyk. Muňa Mekkeň bir näçe heleýleri gelse de bular gowy biljek diýipdir. Şahatda Hudaý olan gözüne az köketdir da. Tekrar edeýin. Kafirlerden Qubas diýen biri aýdypdyr. Uyidipdir bi Muhammedi sahabalarynyň azlygyny dipdir. Hudaý olan gözüne az köketdiha. Gaçyp gitmediler ýa-ni kafirler. Mekkeň heleýlerde çykyp gelse bular gowulajakdyr dipdir. Bular bir emma musulmanlardan İbn Mes'ud näme diýe. Laqad qullilu fi a'yunina hatta qultu li rajulin atarahum 70 qala arahum 100. Subhanallah. İbn Mes'ud aýdýa musulmanlaryň içinde yanımda bir sahabaların biri vardı. Şoňa aýtdym, "Eş kafirler 1000 nefer hany. Şu kafirler 70 nefer dawamay diýdim" diýe. Yanımda kaýtdy diýe 70 del, ay bolsa 100 nefer 70den kärräk diýdi. İki tarafda biri-birini gözüne az köketdir Hudaý Taala. Ýöne bir gürrüňde aýdaýyn, çün galdy şudur şuna galjak. Ýa-ni Qubas diýen adam ma kafirlerden içinden aýtdy. Uy bilan azlygyny kafirlerin heleýlerde gelip bular gowalap biljek diýmedimi? Şolay diýe näçe ýyl mundan soňra, ýa-ni jeňden soňra, näçe ýyl soňra Medine bardym diýe. Medine baryp Muhammed ýerdi diýdim diýe sallallahu aleyhi we sellem. Gowy düşüneýliň. Oham falan ýerde diýdiler. Menni bardym sahabalar bilen oturanmışdyk. Fasallamtu aleyhi. Oham Resulullah'a salam berdim. Ve aleykten sonra bana aýtdy: "Ya Qubas, entel qail yevme Bedrin. Lew kharajat nisa'u Quraysh laraddat Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabahu." Näçe ýyl soňra Medine bardım diye şol içinden aýdan adam ha kafirliňe heleýlerde bular gowalap biljek diýip. Ey Qubas, ýadyňa düşýärmi näçe ýyl mundan ol Bedir jeňini içinden aýtdyň? Kafirliňe heleýlerde bular gowalap biljek diýdiň. Qubas aýdypdyr: "Ya Nebiyallah, wallazi ba'asaka bil haqqi." Allah bilen and içýänlikdir Qubas. "Ma tahaddasa bihi lisani wa la tarafrafat bihi shafataya." And içýän şonu men dilime getirmedim. Dodagym gymylladyp aýtmadym diýipdir. "Wa ma huwa illa şey'un hajasa fi qalbi." Men fakat içimden aýtdym şonu diýipdir. Fakat ýüregime düşdi diýipdir. İçimden ýüregimden aýtdym, mına kafirlaryň heleýlerde gelip gowalap biljek diýdim. Şonu men ýanymdaky birini aýdamakdym, dodagymda gymylladymak, dilimde aýdamakçyň menen diýipdir. Eşhedü en la ilaha illallah wahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şo taýda musulman bolupdyr. Şol Qubas soňra musulman bolýardy. Ýüreginiň aksini Hudaýyň izni bilen Resulullah'dan habar berensen. Be her hal gereýliň öz jeň meýdanyna. İki tarapda biri-birini az köketdir Hudaý Taala. Emma Resulullah'nyň gözüne de az, emma hakykaty bilipdi. Bilipdi olar 1000 nefer dağı bar. Olar heýwre teçhizat tekmil. Hudaý Taala bulara nimet edip gözlerini az kökedini bilipdi. Indi jeň meýdany ýetip gelýär. Indi bahsymlykda uruş boljak. ولما نظم صلى الله عليه وسلم صفوف جيشه وأصدر أوامره رجع إلى العريش. Seplerini dogurlap, hemme büyürüklerini aydıp, hemme bernamalar tertip edekana,
yortip defağın üstüne çıkıp ol gizi becerilmedi mi bir teler becerili sayban becerili şoň etegine giyirip içine giyiripdir. Yanına da Ebu Bekir'in Sıddık varmış. Qafin ağzında da Sa'd ibn Muaz radıyallahu an bir neçe jowan oglan menen qafin ağzında durmuşdy telerin yanında. Bir wagt kafirler Rasulullah doflamasyn diýip. Oham Rasulullah jan ol saýban ol kölwäň etegine ol telerin etegine giyirip dua etmäge durupdyr. Ma zala yad'u hatta qala fi du'aihi Allahumma anjiz li ma wa'adtani اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام فلا تعبد في الأرض أبدا اللهم إن شئت لن تعبد في الأرض أبدا كان دعاء دبتر آخرنا دعاء دبتر إيبان هدايا بتناقشم دانت يعني سنة ما ذوقب دعاء اtti يعني دعاء etti إني basımlıktan 5-10 نغيغة anırdı cenk başlayacak qayta telerin eteğine girip إيبان هدايا şun kun min basınç kafirleri şun kun maňa wa'daňy ýüze çykar oham ýylynyň aýdypdyr ey bar hudaya men Rasulullah şylaň arasynda şylada bir 200 nefer hudaya şylar eger helak bolsa inni kilap hiç kimseni ibadet etýän tasallap ya Rabbim Allah diýipdir. Ey bar hudaya eger şylar helak bolsa inni demelek hiç kimseni tanyjak dälipdir. Kıyamada seni Allah diyen bolacak den. Seni doğru tanıyan bolacak den. Ya inki ey var Hudaya şiler hilak bolup indemeylek sana hiç kim ibadet etmelilerden mi deyiptir. Oham şeyittirip anırrak ilerlep dua ediveriptir. Hatta gerşinne var iki gerşine oklağılca var parça varmıştır. Yere kaçıptır. Elin götürüp ey var Hudaya deyip barşına mübarek gerşinnek parça yere kaçıptır. فَأَخَذَ الصِّدِّيقُ رِدَاءَهُ وَأَلْقَاهُ عَلَى مَنْكَبَيْهِ ثُمَّ الْتَزَمَهُ مِنْ وَرَائِهِ Ebu Bekir Sıddık ya anlamıştık parçanı alıp arkasından kucaklap aydıptır. Ya Nebiyallah kefâke kan dua ettin bulurnu ya Resulallah deyiptir. Kan ilerledin Huday sen duan hükmen kabul eder. Gel ya Resulallah bullun ya Resulallah deyip arkasından kucaklap ağlap Resulullah'dan şeyle istegettir Ebu Bekir Sıddık. Ya Nebiyallah kefâke tunâşidu Rabbeke kan Huday'dan diledin deyiptir. Seyuncizu leke hükmen sen duan kabul deyiptir. Aham peygamberimize Huday Taala ayeti veriptir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İz yuhi rabbuka ilal melâiketi enni ma'akum fethabbitul-lezîne âmenû سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان Huday Taala feriştelerine aydıptır. Ey feriştelerim iyinin yere kaşın. Muhammed'in sağından ve solundan müngden düşün. İz yuhi rabbuka ilal melaike enni ma'akum. Ey feriştelerim barın iki zat bilen size buyuryan niptir Huday Taala feriştelerine. Biri fethabbitullezine amanu. Bir toparınız jen etmene icazanız yok deyiptir. Fakat Müslümanların yüreğinin içine girden korkuyunu yüreğinden ayırın Müslümanların deyiptir. Müslümanlar da yavdursunlar deyiptir. Fethabbitullezine amanu. Sahabaların yüreğine qayım dursunlar deyiptir. Emma ikinci bölük feriştelere Huday Taala aydıptır. Fadribu fawqal a'naq wadribu minhum kull banan. Emma siz bölük ferişteler siz jenge girersiniz kafirlerin doğru boyundan vurup kellelerini yere kaçırın deyiptir. Wadribu minhum kull banan elini kılıç alıp Resulullah ve sahabeleri doflolların parmaklarından vurun kesilsin parmaklar deyiptir. Hudu Kur'an-ı Kerim Suriye Enfal 12. ayette yankı. Resulullah can gözünü açıp aydıptır. أبشر يا أبا بكر هذا جبريل أتاك نصر الله آخذ بعنان فرسه Ey Ebu Bekir bu işlik doğan kabul oldu deyiptir. Halha Cibril geliyor atını yedik geliyor deyiptir. Huday Taala Cibril feriştani cengi Bedir'e kaçın iyi veriptir. Barda Resulullah'ın yanına bol kömekçi oldu deyiptir. Ataka nasrullah hada Cibril ahidun bi'inani ferasihi atının yönünden tutup geliyor deyiptir.
Hod Kur'an-ı Kerim'de şu gurrunlerde bağda perişteler önçek 1000, sonra 3000, sonra 5000 doldurdum diye Hudaý Taala. Ine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir havası açılıp jeng meydan ortağa gelmeli olupdur. İndela al-qitalu bil mubarazatil ferdiyye feharaca minel ceyşil mekki 3. Kafirlerden 3 nefer ortağa çıkıptır. Evvel bir 3 nefer tek tek urşmalı deyipdirler. Jengi, urşi, evvel 3 nefer ortağa oklap, sizden 3 nefer çıksın, şu 3 pehlivanla urşsınlar deyipdir. İnni şu 3 tane kafir çıkıp kaydıptır Mekke'den beri ortağa gelipdir. İnni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin koşunlarına 3 neferi almalı, 3'üsü 3 olup birini dofulsalı da volya, tek tek vursalı da volya. Hulasa Mekkelilerden 3 nefer ortağa çıkıptır. Ve talabu el mubaraza. 3 neferiniz çıksın ortağa deyiptir Müslümanlara. Feharaca ileyhim 3 minel ensar radıyallahu anhum. Şolan bolup duruşunu öğrenne 3 tane cevan sahaba, Medineli sahaba, Mekkeli değil. Medineli 3'üsü çıkıp ortağa uğrağa verttirler. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hay siz devurlun iyide deyiptir. Siz şunu devurlun deyiptir. Mekkeli kafirle geliye menne Mekkeli sahabalımı verecek deyiptir. Kum ya Ubeyde, kum ya Hamza, kum ya Ali. Ey Ubeyde bar ortağa deyiptir. Ey Hamza bar ortağa deyiptir. Ey Ali bar ortağa deyiptir. Yeke ortağa varmalı deyiptir. Fe emma Hamza وعلي المرتضى رضي الله عنهما فلم يمهل أن قتلاهما حضرت علي مرتضى رضي الله عنه والسيد الشهداء حمزة رضي الله عنهما olarak tarafı evlemeni öldüraktır kafirleri. Ama Ubeyde birini yaradip oham Hazreti Hamza bilen Hazreti Ali kömekleşmeyene varıp ol kafiri öldürüpdirler. Emma Hazreti Ubeyde götürüp bärik getiripdirler we bir neçe gün sonra Medine-i Munawwaraga gelýär qala Resulullah janyň öýüdiniň mübarek huzuruna şehit bolup jan berýär ennamyndan kan ganyk. Inha Bedir jenginde awwelin mubaraza 3 nefer çykdy, sahabalar bir şehit, kafirlaryň da 3'üsi. Sahabaların içinde Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Hazreti Ubeyde. Sure-i Hac 17. para, 19. aya, 20. 21. 22. ve 23. aya şolan hakkında nazil bolýardy. Sure-i Hac 21, 22, 23, 24. aya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. خد Allah'ın kelamı yankı 6 neferden çürümeyin. Hâzâni hasmâni ihtasamû fî rabbihim. Bir kafir, bir Müslüman, 2 davagar Huda için cenk ediyorlar deyiptir. Hâzâni hasmâni ihtasamû fî rabbihim. 2 tane davagar Hazreti Ali taraf bilen, Hazreti Hamza taraf bilen, Hazreti Ubeyde taraf bilen. فَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ Ol kafirlara ottan molan köynügi teyyarlıqlı kesilce koyullar oradan çürüyüm deyiptir. Oham cehennemin azabından yankı okuyan ayelamda var. Onun aysam gurrumdan geçecek. Oham izinden yankı okulan ayada emma imanınla bolup da amel-i salihta olarlara Hudaý Taala cenneti verecek. Bu cennetin içindeki nimetler ayetiye. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh andı çıvay diyenmiştik. Şu aya bizim hakkımızda indi deyip. Yankı aya 6 neferin hakkında indi deyip sonra hem iş ay diyenmiştik da.
Sure Hac 19. ayet. İnşallah yeni vaqtda bir 3-4 daqiqadan tamam eden bir yere getireyli. O ham kafirlar bir ýagdaýy görüp, gahara minip, hemmesi birden dofulup durly bäretken. Ham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ey sahabalaram, şuddu, beter daýagdyryň diýipdir. Gorkmaň diýipdir. Allah arkaňyzdyr diýipdir. Aýaňyzy aldyramasyn diýipdir. Hudaý Taala ferişteleri ýerdi diýipdir. Qumu ila cennetin arduhas semawati wal ard. Ey sahabalarım, bilin diýipdir. Haýsy biriňiz dünýeden geçseňiz dogry cennete girýäňiz, ol cennetiki fakat iýini, boyu däl, iýini 7 gat asman o yerden nolukan diýipdir. 7 gat asman o yer ýaly. O ham bir Medineli sahabalar mira aýdypdyr. Ya Rasulullah, cennetin iýini 7 gat asman yer ýalyn diýipdir. Hawa diýipdir. Bah bah diýipdir. O näme bah bah diýen diýipdir ýanky Rasulullah jan ol sahabaga. Onu diýipdir. Men şolardan bolarynmy kadip umydy diýen diýipdir. Cennetin iýsi geljek bolýar diýipdir. Rasulullah jan aýtdyr, sen şolardan diýipdir. O ham eline bir näşdäni hurma barmyşdyk ýanky sahabaň. Şonu ýeke-ýeke iýip duranmyşdyk. Ya Rasulullah diýipdir. Bu hurmalary iýemden soňra cennete girecek bolsam daş bolýar diýipdir. Hurmalar hep berakan şodur şuna ortaga şiňipdir. Şodur şunu da şehit bolupdyr. Rasulullah aýdan Hudaýyň wahyi bilen Rasulullah aýdansa dogry cennete giripdir. Hurmalary iýemçem, meselen 4 daş dagyga boljak, giç bolýar diýipdir. Daş bolýar cennete girmem diýipdir. Äpper köwerdir. Ewaşyn barpda cennet diýenseň öz-özü heweslenip uruşup tarapdanna qırıp öldü şehit bolup galypdyr. O ham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalary kafirler ortağa gelip inni ýaxşy üstüne gelenseň inni daýawdyryp urşmaly diýip emredipdir. فقام المسلمون يقلبون الصفوف ويقطعون الأعناق وقاتلوا أشد القتال. إما جن meydana girellerine sahabalar bile-bilen urşup durlar. Birden kafirin birinin kellesi yere gaçýan, kimin urallygy belli däl. Ferişteler urýan bolmaly. Birden birinin eli yere gaçýan, kimin urallygy belli däl. Birden birinin aýagy ýok bolýan, kimin urallygy belli däl. Bir rivayetden aýdyn, beynema raculun minel muslimin yawma idin yashtattu fi isri rajul. Sahabalar miri gelip Rasulullah aýtýar. Ya Rasulullah, soňram gurrun berýär. Şu kafir gowlayan izinden guraynyp yetip barýakan iz sami'a zarbatan bis-sauti. Bir ses eşitýän nipdir ýokarymdan şallagyň sesi, gamçyň sesini nipdir. Döwrüňiz diýen adam göremek dipdir. Öwümde kafir guraynypym oňa çelip faharra mustalqiyan görsem şudur şunu ýerde ýaty kafir urupdyr. Fenazara ileyhi fe iza huwa khutima anfu. Görsem dogry burundan şallak urupdyrlar. Ferişteleň biri urýan bolmalylar. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ferişteden sorapdyr. Şunu aýdyn tamam etjek. Cibril ferişteden sorapdyr jeng meydanyndan soňra menil qail yawma badrin minel malaika aqdim hayzum. Ey dogunum Cibril diýipdir. Kim haýsy feriştetdi şo diýipdir. Hayzum diýen aty bardy diýipdir. Öwrek atym diýipdir şonu kuşlap öwe gaşyn barýady diýipdir. Haýsy feriştetdi şo diýipdir. Sesini eşitdik diýipdir. Sahabalar da eşitipdir şoň sesini. Aqdim hayzum diýenmişdi. Atynyň adymışdy Hayzumda. Haýsy feriştetdi şo diýipdir. Hazreti Cibrail jogap beripdir. Ma kullu ahli semai arif. Ma kullu ahli semai arif. Kaza fi siratil halabiyye. Hemme ferişteler men tanıyamak diýipdir. Asmannaki ferişteleri hemmesinden tanıyamak ya Resulullah diýipdir. Bilmeýän haýsy ferişte diýipdir. Allah Taala kömek edip biýeren feriştelerinden diýipdir. İnşallah Hudaý Taala köklediğinden inniki hefte ýygyna alyp gider. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat etsin. Watanymyzy emniýet etsin. İman awraýdan aýyrmasyn. Allah Taala Resulullah we